täreti bozýamy diýýär. Ýok, çilim, sigar, nas, tirýek bu zatlaryň günäligine gürrüň ýok, ýöne dähretiňi bozmaýar. Hutaýlar muaf etsin, inşallah el-ele bereýliň, zähmet çekeýliň, bäş bolup dünýedir dagy göreliň, geçer gider bilýäň. Geçer gider kime galypdyr-a, patyşalar ölüpdir, wezirler ölüpdir, şo zamanda gedalar-da barmyş, algyly, bergili, gardy, gawuly, hemmesi gitipdir gardaş. Biz-de gitjek, maksadymyz din bolsun, diýanat bolsun, Allatalaň gullugy bolsun, yslam üçin, Kuran üçin, din üçin, Hudaýtalaň bendelerinden üçin Elden gelýän ýagşylygy edeýliň. Sandygy dogurlaý, sandyk. Sandyk hiç kime ýamanlygy ýok bolsun. Sandykda kine bolmasyn. Sandykda kuduret bolmasa diýip bolanak, nagat adamyň ýüregini agyrtýar dogrusy. Sandykda ýene kine, kuduret, kine bolmasyn başga bir adam hakynda. Başga bir adama gastymyz, garazymyz bolmasyn. Başga bir adama ýamanlygymyz bolmasyn. Bir adama ýamanlyk etseň, oňa ýamanlyk etýänmika diýme. Özüň ýamanlyk edip dursuň, Özüňe ýamanlyk edip dursuň, Hudaýa çatyp dursuň. Hudaý bilen tarapsyň ýagny. Haýsy bir adama kasty garaz etseň, ýamanlyk etseň, eger şo etmekligiňde nahak bolsaň, aryňy aljak bolsaň şo bir zat, Hudaýa çatýarsyň özüň. Pygamber Aleyhisselam öz açyk bir aýdan kepi bar şoň hakynda. Ki, haýsy bir adam başga bir öz musulman doganynyň aýybyny basyrsa, Alla ertir kyýamat güni şoň aýbyny basyrjak diýipdir. Emma haýsy bir adam öz musulman doganyň aýbyny açsa diýipdir. Aýby bar hakky. Açsa diýipdir-de. Ony Alla Taala öýünden ryswa eder diýipdir diýýär. Gaty Hudaýdan gorkmaly. Hudaý Taala bilen tarap bolýarsyň. Biriniň aýby bolup durka aýtsaň şeýle ha. Biriniň aýby ýok. Hiç bir gürrüň ýok. Töhmet ursaň oň güni näme bolar heý. Hudaý Taalaň tutumy güýçli-le welin. Walladan gorkaýlyň, Bäş ýyllyk dünýedir, bizden hem geçer gider. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler neçe geçer halyňdan diýe şo tak barsaň bar şo tak. Dar çukura digi uklamak ýok gardaş. Bu tada uklaýaň ýatýaň turýaň ýadyňdan çykýa. Imrikmek-de ýok o tada. O tada digi bu zatlar ýok. Ýa azap ýa jennet diýe musulman doganlar. Gaty habardar bolmaklyk gerek.